Salam, hormatly ýurtdaşlar. Biziň bugünkü temamyz dünýäni 5-nji noýabrda Amerikada geçirilen prezident saýlawlaryna bagyşlanýar. Şuňam 6-njy noýabrda mundan laýyk bir 4 sagada ýetmez wagt ýani yeter ýetmez wagt ýani Şweýçarýanyň telewizionyny eglan etdi. Şol geçirilen saýlawlarda Donald Trump ýeňiş gazandy. Bu dünýä Amerika dünýäniň bir iň uly we kuwatly döwleti. O taýda geçirilen saýlawlaryň ýa saýlanan adamyň täsiri bütün dünýä üstlenlik döwleti we ýetýär ýa bildirýär diýip aýtsak ýalňyşmaz. Şonuň üçin bugünkü siz bilen etjek söhbetdeşiň biraz uzagrak bolup biler. Ýurtdaşlar, men size bir görýän zatlamy, bilýän zatlamy, gyzgynlygy bilen şo saýlawyň iýdi süresinde düşünilmekçi bolýan we bize de bilmek zerur we wajyp. Türkmen durmuşyna da şol saýlawlaryň täsiri hökmän ýeter. Şonuň üçin gelin onu kelebiň ujuny nämeden çöşläp başlaýlyň. Dünkü saýlawyň netijelerinden başlaýlyň. Indi ýazylşyna görä, aýdylşyna görä, habar berilşine görä bir dünkü geçirilen saýlawlar bütün dünýä gyzyklanma bilen içgin ýyzarlady. Şol sany şübetsizdi. Dün akşam saat 9'dan başlap şu günni 10:50 ýani 15 sagatlap Şweýçarýanyň özüniň onlarça jurnalisti ýurdun içinde ýurdun daşyny Ýewrosoýuzyň her bir döwletini şol sany Amerikada Ukrainada bir ýerde döwlet bar bolsa şol döwletlerde ýerleşýän ýanky Şwed habarçylary onsoň ýurdun içindäki Şwed siýasatçylary Ýewroparlamentiň agzalary öz garaýşyny, öz pikirlerini hem de şo agzalan ýurtlarda ýa Amerikada nähil terde saýlawlar geçýär hem de şonuň maglumatlaryny dinusy berip durdular telewizionyada. Şonuň üçin meni biraz ukul görnýän başlar şo gejany ýatman şo dinläp geçdim. Ýanky saýlawyň netijesi bilen baglanyşykly maglumatlaryň hemmejigini indi şonu gysgaldyran da görnüşde size ýetirmegi makul bildim. Sebäp berdi. Dünýäde iň uly siýasat Amerikada şonuň töwereginden alınıp barylýar. Olam hiç kim üçin giýdiň zatlar. Şonu bizini özümizde nusga edip alaly. Nämeler bolup geçdi. Dün şol bolan saýlawlarda odul garaşylýan ýa kandidat ýanky Kamala Harris ýeňir diýip çaklama bardy. Hem umyt bardy, hem arzu bardy diýip aýdyn. Dünýäň köp milletlerine ýa köp döwletlerine şo Kamalanyň prezident saýlanmagyny höwes bilen isleýärdiler. Ona aýtmak gerek. Ýöne demokratiýanyň öz şerti bar. Demokratiýanyň her bir adamy ölçülen bilýär. Ene şol ýaly demokratik saýlawyň netijesinde Donald Trump prezident saýlandy. Amerikada saýlaw sistematy biraz çylşyrymly ýurtdaşlar. O taýda biziňki ýaly ýa öňki eserdäki ýaly göni barpen ýaşyga bülteniň atýan soň onu açyp okuýarlar. Näçe adam plan kandidaty ses berdi, kimiki köp çyksa şo ýeňdi diýilýärdi bizde. Şol sistem. Bularda Amerikalarda düýbünden ötköşük sistem. Olarda ilkinji nowatda halk baryp ilkinji nowatda saýlawçyny saýlaýar. Soňra ses berben şol saýlawçylar prezidentin kim bolmalygyny. Olar haýsy saýlawçylar? Halk barýa, meselem aýdýar hana Donald Trump Respublikan partiýanyň wekili bolsa, şondan saýlanýan bolsa diýmek, şol partiýanyň agzalarynyň aýsam bolsa birine öz ştatyny ýa türkmençelap aýsak öz etrabyny, şäherçesini ýa-da welaýatyny adamlar ses berýär. Kim demokratlaryň, mesela partiýasynyň agzasyna ses berýär, kim ýanky bir aýdaly Respublikan partiýanyň agzalaryny. Ondan şol ses alan agzalar aýdy geçen bolsa şol soňra
ine emede dekabr ayında şolar üyüşüp ses berýärler. Şo inni Tayland'ın prezident dip şu konu elan ettiler de Donald Trump'ı. Şonu ikrar ederler. Jemi şol 270 ses almaly ýeňiş üçin üstlenlik kandidat. Trump'ın ýeňişi saat 12'de Sowet wagty bilen şuň sana ýyly dowam eder. Ýöne saat 12'de 277 adamdan geçti dip aýdyldy da 270 gereler. Diýmek 7 adama ýam artykmaz. Diýmek Donald Trump Amerikanyň ýene bir ýerlik saýlanan ýa-da prezident. Inni Kamala Harris gitdi. Demokratlar asla çykýar emeden döwleti dolandyrmakdan. Inni zaman dolanıp geldi täzeden şol 16-njy 20-nji ýyllar aralygyna Amerikan prezidenti bolan Donald Trump'a dolanıp geldi. Ol diňe bir emedal ol ýanky hem kongresi hem wekilçilik palatasynda ikisinde de şugun kugun saýlanan ýanky bir Trump'ın partiýasyna degişli adamlar agdyklyk edýär. Respublikan partiýanyň agdary hem kongresi hem wekilçilik palatasynda Amerika. İkisinde de şolar agdyklyk. Binemen aňlady. Enne Trump'ın islan kanuny ýa taslamasy şol palatalarda kanuny urup biler. Sebäp olar partiýa düzgünne tabyn bolmaly adamlar. Şol üçin olar şo tak saýlandy. Demek olar şol öz partiýasynyň hödürlen taslamasyny ya partiýasynyň lideri Trump'ın hödürlen taslamasyny kanun edip kabul ederler. Trump indi näme etjek bolsa elinde. Ona karşı duracak bir demokratam yok Amerika'da. Yine şular ýaly şertde şu saýlawlar geçti. Indi näme garaşmaly diýilen soraga jogap bermeden olar, kardeşler, yurttaşlar gelin. Näme bolup geçti o 20-nji ýylda. Näme üçin şu 20-nji ýylda Trump ikinji gezek saýlanmady. Sebäpleri nämede? Şoňa baka bereli. Ondan soň näme üçin Kamala Harris saýlanmady? Muňa da jogap bereli. Soň gelecekki meselelere geçiberer. 20-nji ýylda şol saýlaw geçirilen saýlawda ýanky Trump ýeňiş gazanyp bilmedi, onu Joe Biden gazandy. Trump'ın şo oň ýeňişi bilen razylaşman halky ana ol ýanky aktamy basyp alyň diýen ýerlerde adamlara gorkozma berdi, görünsün telewizionda ne de zatdy. Adamlar eller baýdakly çalışatdy aktamy. Olum gorulýan ýer otak hiç kim bir ruhsat girme hakam ýok. Ýöne şol edildi. Bir topar adyma soňra suud edildi, jeda berildi, ol başga görün ýöne şol öz ýeňilişi bilen razy bolmady Trump. Şoň öň ýanyna da emesi karşıdaşy Joe Biden 19-njy ýylda Ukrainada Zelenski saýlandy. Prezident bolup şonu saýlanany Trump Zelenski'den haýyş etdi. Sen ýanky Joe Biden'in ogluna kompromat ýanky şoňa günä bilir, biz şonu ullanaly diýip. Olam ýok, men onu etjek geldi Zelenski. Sebäp Biden'in ogly ol ma'lum hem bir şenem geýdiň zatlar ol açyk mediada aýdylan görülýär. Ogly ýanky şol neşe jisimleri bilen meşgullanýan eken. Çekýärmi, içýärmi, kol edýärmi gara bellisi ýok. Ýöne şol neşe maddalaryny ullanýan eken. Soňra şol Ukraina baranyna şol bir hili gümürtük sowdalar edipmi Ukrainanyň ýankymeler bilen, biznesmenler bilen. Ine şular ýaly ýagdaý bar, şoň üçin sen şo zatlary günä bildirdi, jenaýet işin goýdy diýip aýdypdyr. Men haýyş edipdir Zelenski'den. Trump 19-njy ýyl, 20-nji ýylyň basagasyny. Olam ýok diýip ona jogap berdi. Indi şu gün Trump täzeden saýlandy. Bu meselede Zelenski'nin ýa-da kynlaşýar diňe Ukraina halkynyňky da. Bärik gelýär bolan Putinli mesele vardı. Putin elmydam şu arzu edip geleni
yankı bir Trump saylansa Orsiýadyň işi uğruna bolar, biz ene Ukrainanyň hemme ýerinden basyp alsak bize onun hiç şeyli bize karşılık bolmaz ya görkezmez. Özleri Ukraina hiç şeyli ýara kömegini etmez diýip aýtdy. Şoňa garaşdylar bolar. Ýöne näme bolup geçdi? Gelin şoňa da syn salaly. Owa hakykatdan asla hakykatdan şol Ukraina uğradylýan ýaragyň esasy bölegini ýa köp bölegini ene Amerika uğradypdy. Şuna çelli. Yani şu Biden prezident şol uğradypdy. Enne Trump gelse men Ukraina hiçtat berjek gelýän ýaly terze görledi. Ýöne oň aýdan bir zady var ýene de men 24 sagatyň içinde şol Ukraina urşuny gutarýan. Şoňa da Putin bel baglady. Seredin bolýan zatlar. Enne üns beren bolsaňyz Ukraina urşuny ýa frontuna ýaz guturup Thomas başlan aýlarynyň Orsiýet hüjüme geçdi. Alsa, almasa, ol yetkisine seretmezden müňlerçe adam her gün ölse de tapawdy ýok şol basyp territoriýany Ukraina territoriýasyny basyp alyp öz plastarmany giňeldip başlady. 1000 kvadrat kilometrden köpürek 1500 diýip aýdýarlar şu maha soňky döwürlerde basyp alan ýeri. Näme şey diýär onu Putin? Ol Trump'ın saylanana garaşyp oturan adam. Trump'ın hem diýeni o da aynı Putin ikisi dostlukla gatnaşykdy diýip Ýewropada islenik siýasatçy ýa jurnalist görünmet telewizionyada da açyk geldi. Gatnaşyklar bar, Trump'ın özüne maýdan ýeri bar. Aýna Putin güýçli prezident näme boldy? Şu zatlardan çen tutup Trump barada Putin'le gatnaşyk barada şu real netije bar. Düşünce var başlan. Ondan bir Putin şon üçin şu mahal aýagallygyny Ukrainanyň territoriýasyny her gün 5 kilometr 10 kilometrden süýşüp bir tarapdan taşo Trump prezident kursusuna binýänçe alanyny özüniň ketjek bolýardy. Onun garaşan zady näme? Trump prezident saýlananyny aýtsa Putin'i hani sen beset uruşuny şu alan territoriýaň özüňki şu ýerde de saklan. Zelenski da aýtjak. Senin şu ema tabin bolmaly. Men diýen buýrugymy. Şonu etmesen onu senin hiç menden kömek ýok Harbytaýdan. Öz günüň özüň näçe orsun garşysyna durup berersiň, onu özüň çözersiň diýen ýaly. Manyda muň öňüne ultimatum ýa-da şert goýjak, ýa goýmakçy. Sebäp Trump'ın diýişini etgali da ol 19-njy ýylda ol haýyş etdi de Zelenski. Şu Biden'ın oğlunun garşysyna jenaýat işin goýdy diýe açyň diýip. Ol etmän üçin indi ol Trump şu ýaly nähili baýsam kamen daşynyň ýakyna tanışdylar ol adam bilen ýöne daşynyň fiillap görendi, oň çykyşlaryny ýerlendi. Ondan bir bilermellen aýdýan zatlaryny dinläp görüp her bir adam özüne oğlum gerek netijeni çykarýardy. Menem şu aýdylarlardan özüme gerek netijeni çykardym. Ol hakykatdan Trump özüni aşa söýýän, aşa gowy görýän, bir teatralny nähili bunu Türkmençe sözünem tapıp bolacak gal. O söz ýok. Ýöne şol özüne alyp barsy, şol aýnaň öňüne durup özüne serenjam berýär, aýna men eýlemen beýle bar. Men şol Türkmenistany men oppozisiýa diýip ol ir döwürden bäri çykyp aýnaň öňünde durup ene men Türkmenistanyň gelecekki prezidenti bolar, näme bolar diýip özüne bat berip beren piyadalar vardı. Ene şu terzde Biden hemen Trump men şeylerek gördüm sebep ol gurlan elmedam bir aşa özünü öwüp özünü bir şonun bir pafosny bir şolary teatral terzler barýardy. Men şonu
İskarınnas görmedim, İskarınnas diýmegem şol ýanky türkmençesi ýok, o türkçesi samimi. Samimilik görmedim, doğrusunu aýtsam. Bir gün eýle diýe, bir gün beýle diýe. Ene şu gün saýlanny halka aýdýa, men sizin balyp ipek ýerleden Amerika dünýede birinji döwlet bor täzeden biziň şan şöhratymy dünýäýe ýaýradyýar, ýaýwanlanýar. Şonda Amerika dünýäde ilkinji döwlet şuman ykdysadyýat boýunça da beýleki parametrler boýunça da. Ýöne ol 4 ýylyň içinde Amerikan halkyny ýaryp ipek ýerdirip bir populizm, bir şöhratlandyrmak, şohullandyrmak aňyrsyny işlep düzülen programy ýok. Men şey diýip düşünýär. Indi şonu hödür etdi halka, şol prezidentlik programmasy ýokmanda. Muňa da ananan halk kim? Esasanam şol garyp gasar ýeter ýetmez. O bir horhumsy ýaşap bererler. Kän olur ýaly Amerikada. Ýa-ni türlü toparlar, ýa öňkü aňyrdan gelýän garaýagyz milletler, ýa şolaň wekilleri esasan ine şol işsizlik migrantlaryň aşyp çolup gelmegi serhetden bärik esasan Meksikadan şu zatlar ine Trump'yň saýlanmagyna gaty uly himayet berdi. Trump'ym şonu gowy edip bullandy şol oýuny. Täp migrantlar ýurdun içinde gaty kän bosgullardan migrant diýip aýtman, bosgullar bar, bir kanun serheti bozup geçýärler bar, şeýle gelýärler bar. Onuň bular aýsy birmi bular kömek etmeli, ýaşaýyş şertini döretmeli. Amerika o taýda sosial kömek ýok, sosial döwlet däl, imperializmlerde ýa imperializmde öz gazananyň özüňki o taýda strahowkaň özüň satyn alýan, dermanlaň özüň hemme diýen, şol strahowkaň bolsa sen bejerýäli, bolmasa sen öläý. Pulun bolsa hana jaýynda ýaşap, pulun bolmasa köçede ýatypdyr. İşlesen pulun bar, işlemesen olam ýok. Ansaň şoň üçin o köçelerde ýatyp duran milletler, adamlar görkezýändiler Amerikada. Yani narkomanlarmy, işçilermi, biheppelermi, başga pes dereceli sosial elementlermi gatykän. Ýöne şolary arassalamasalar Amerikan boýuna edilýän degirmen daşy ýaly bolup asylyp durdy. Gatykän milyon adam gelýär Amerika. Ine şol oýuny oýnap ýa-da şol inçe perden tutup Trump adamlaryň sesini gazanyp bildi. Ine şuň täzeden saýlandy, indi Trump aýdanzady bardy. Men Türkden saýlansam, ýa-ni ilkinji nowatda ýurda gelýän importy kesmesem şoň bahasyny bir näçe derece ýokarlandyrjak diýip. Import nereden gelýär esasy? İlkinji ejer çekçek Trump'tan Hytaý bolupdy. Onu aýtmak gerek. Sebäp Hytaýyň şonusam şumal ykdysady ösüşi pese gaçdy. Aýny Trump prezident boldy 4 ýyllap asla haridyny Ýewropada Amerikada uradyp biljekler. Amerikada Hytaýyň iň uly bazarlarynyň biri. Sebäp Hytaýym Amerikadan harit satyn alýardy. Teknologiýasy üçin ösdürmek üçin ykdysadyýat. Enne Trump şoňa böwet goýýar serhetlere, tamojnalara. Şol sany Ýewropa bileleşigine aýtdy ol. Indi şu gün men dinläp otyryn ýa-ni Ýewropanyň liderleriniň näme pikirdedigini, olaryň jurnalistleriň ýa bilermenleriniň näme diýýäni. Meselem Germaniýa ozal şol öňrýän bir pudony alyla, avtomobil pudony alsa, şolaň öňrýän hemme maşyny Mercedesimi, Volkswagenimi, yenesimi, beýlekisimi, hemmejigi Citroen, bilen Fransuzlaryň hemmejigi şo tak edip dur. Amerika tarap. Köp böyle, olaň bazary şo taýdy. Indi ozal bir narxdan tamojnadan geçýän bolsa, indi şol narxy gymmatlaşyp. Ol belli däl, onu 50 götürüm galdyrjakmy, 100 götürüm, 200 mi ol Trump'yň özelinde buyruk berdi, guturdy. Ondan o zatlar ya ýurda girmeli,
girse de son belleğin ırkından girse onu bir satıca berdaki Germanya'da önürce hiç il girdeci yok. Kazananın bedenenme yetmedi Türkmen bir söz vardır. Yine bilem şo bolýar. Şonuň üçin Ýewropada gaty ulu aladı döredi. Trump'ın gelmegi bilen. Hawa elbette şu gün Ýewropaň hemme döwlet ýol başçylary diýen ýaly gutladylar Trump'y. Ana gelipdiň gutly bolsun, umyd edýär gelecekde de ine biz gatnaşykmyzy üzmer, agara gatnaşyk saklap diýen umid bilen ýüzden ýasyp ine ol aýdyp çykyş etdiler. Şol sany Şweýçarýa premier ministri Peterson. Näme biler Trump'ı görün için bunu şuraya çıkış edene içi yanıp dursa da yüzün gülüp durmalı diplomatlarda bir düşünce vardır yurttaşlar. Olur şona da boti. Derdi düyamelip hatağı bakmak neyme gerek. Bulan hemmecinin karasını Kamala Harris'in yeniş kazanmalı değil. Bütün progresiv dünyadına Evrosayuzlar. Bütün progresiv dünya ösüşü dünyanın ösüşünü, pozitivini, demokratiyani, Kamala Harris'in hakimet başına, devlet başına gelmeyi bilen bağlaştırıyordur. O arada onlarca, yüzlerce yankı makallar, çap edildi, çıkışlar oldu, bir bölüm sizden görürsünüz belki. Yönü, onku pasmadı, bolmadı. Ne için bolmadı diyen sonra yüze çıkıyordu. Gelin sonra da cevap tapalım. Kamala Harris başta gelenle 20-nji ýylda Joe Biden'ın ýa-ni vice-prezidenti bolup ýanyna işledi. Kömekçisi hem orunmasary, birinji orunmasary. Şonu gaty emme tarapy bilimi ilmi ýetdiňden bir näçe ýyllaryň dowamyny beýik wezipelerdi işlän, baş prokuror wezipesini işlän, kanuny ýumuk gözü bilen ýatdan aýdyp bilýän adam. Şunu başta elan etdiler. Joe Biden'dan sonra demokratlaryň adından prezident saýlanmaly şahsiýet Kamala Hanım. Halk başta kabul etti, şol aýdylar döwür 20-nji ýyl aýdýanlar. Sonra şu denany ýuwaşlyk bilen sahnadan düşürdiler, aýyrdylar, Biden öňe goýdular, ol görünen Biden'ın arkasyny elmedem. Näme iş etse de, şu Ukraina söwüşinde de bir beýleki işlerde de hemme gepleşikleri alyp baryn. Şol denan soň öz bir çykyşyny aýtdy. Bir prezident ýemesin kampaniýasyny ýany. Ýöne şonu sahnadan aýryp Biden'ı goýdular öňe. Emme ýerde Biden, Kamala yok. Yani işin aramlı bölümüne diýenim siýasatda Kamala möýdi. Şu ilkinji we uly goýberilen kemçilik. Eger de şol döwür, şol 20-nji ýyldan başlap Kamalany biziň gelecekki prezidentimiz ýa şu hödür ediljek kandidat edip oturan işler şu etak bardy, bu tak gel, şunu etdi, bunu etdi dip halkyň öňüne gözüne görkezden bolsadylar. Onda bugün men pikir edýär Kamala ýüzüňe ýeniş kazanardy. Many sakladylar. Ol Joe Biden benden orientasiyasam üýtgedip kellesini nira barýanyň bilen akamahyr bir ýerde ýykyldy, bir ýerde sürüşdi. Bir ýerde aýtmasy zatlar aýtdy. Ana bundan bir hep dozulm, 10 gün dozulm, ýene bir çykyşyny aýtdy. Trump'ın taraptarları zibiliyada musur diyen manada. Ondan kim onun Kamala'nı gollajak? Şular ýaly diýip dursalar karşıdaş duran partiýa. Ene şu zatlar bir topar ýene de olur, şu zatlar bar, şu Kamala'nın halka özüni tanıdylmady barat. O tanıdylmadyk kandidatym, eden işi beýan edilmedik kandidatym seslen ýeterlik meşgul alyp bilenat. Ýoksa bu ýaly kandidat entek Amerikan taryhyna bolan zatlar zenan prezident saýlanmak. Şular ýaly prezidenti bolmak. Ne? Özüm gara ýagyz milletlere degişlik.
Bilim bir yerde buna pozitiv o täsir eden bolsa başga hörpden tarapdan bana karşı täsir etdi. Hep Amerikan ol ak ýagyz milletler var, o ýerde ol Amerikan olur basyp aldy, indeýsler ýok edi, olaň territoriýasyny özleri eleder. Bilýäňiz bu geçmiş taryhyny Amerikan. Indi şondan gelýän rasizmim bar, ol orada ak ýagyz, gara ýagyz, ol bir näme de şuňaly gara ýagyz näme gerek diýilýär. Amerikan taryhyny diňe birje adam, 77 prezidentin içinde diňe birje adam gara ýagyz prezident boldy. Onun özüňiz gogulýaňyz kimdigini. Boldy. Başga prezident ýok. İkincisi mene Kamal. Kamal hanım, şu ýagda düşürdüler. Ol soňky 2 aýda, 3 aýda ılgany, otak baran, butak geleni bilen yeterlik derecede onu gollaw bolmady. Ýoksa Barack Obama şol gara ýagy saýlanan prezidentim elinden tutup Kamala bilenem çykyş etdi, beýleklerim zadım. Beter giç boldy. Donald Trump bolsa, bir soňky 4 ýylyny 20-nji ýylyň şu güne çenli boş geçiremek. Ozal 16-njy ýylyny 20-nji ýyla çenli ozal prezident bolan. Öz kemçiliklerini bilýär, goýberen kemçiliklerini bilýär. Şolary düzeltmek üçin her zat edip başgaça halkyň aňyna başgaça täsir edýär. Hani Joe Biden soň saýlawçylar zibilliýdi bol, ertesi gün Trump o zibil daşıyan, musor daşıyan maşyna surata düşüp şol zibil bolsa menne zibiller daşıyan adam diýip halkyň aňyny we pikirini tiňdirýär. Birje kartinka 2 minutluk şu maşyna oturupdyr, özüm düşüpdir. O şäherde maşyna sürüp zibil ýygnan adam da. Bir PR aksiýa. Her zat edilýär şol wezipany almak üçin. Näme gerek şol wezipe Donald Trump'a? Bilen bir ullukan sonra bolup durda ýurtdaşlyk. Seredin Donald Trump'a şu geçen 4 ýylyň dowamında bir näçe jenaýat işi açyldy. Ol o taýda pul alypdyr, bir taýda ýemedipdir, o salgatlar tölemänler, ýene bir ýerde bir denana azar beripdir, ýa bir ýere pul berip ullanypdyr. Gara şu bir topar zady alyp şoň garşysyna goýdular. Inni heredin ýuridik kadus nähil emele geldi. Inni Donald Trump'a şol jenaýatlarynyň biri üçinmi, ýalňyşmasam ýa 4-üsi üçinmi, şu aýyň noýabr aýynyň ahyryny suwdyň karary bolmaly. Terin bolýan zat. Näme üçin şol suwd şo kararyny prezident saýlaw geçmäke kabul etmedi. Buna gaty gömürtük jogap berýärler, ýok biziň konstitusiýamyz ruhsat berýär diýär. Eger şol adam prezident saýlansa, türmede oturan bolsa şol taýdan öz işini alyp bilýär diýdi. Şoň türmede oturup prezident bolup bolýar Amerikada. O şolun kanuny şeýle. Endi belli däl Trump'a bildirilen ýa ýönkelen güne nä derejede suwtlar tarapyna seredilip oňa näme jeza beriljegi. Ýöne serediljegi ol görünüp duranlar. Hökmen bolar. Endi näme? Şol suwt ýemesinden sypmak üçinmi ýa şo işi suwda ýetirmezlik üçin bir howa ýemedi gerekdir Trump'a şu ýeňiş. Şoň eger şu prezidentlikde ýeňilse, onu häzir bir hepden boljak suwda ona ýem aňyrsyna taşlasa gözüne olaýan prezidentlerle ol aňyldaýan jenaýatçy bolýardy. Şoň üçin olam öz elinden geleni etdi, töweregindäkileri ýygnady. Orada mene şonu elinden gelen kömegini etdi. Şol sany Elon Musk'am Trump'ın tarapdary. Nädip satışýar biler, nädip bir ýola düşýär. Onu soňra şol döwletiň ýurdun içindäki siýasatçylar bilermenler aýdyp berer halka. Ýöne bolýan dagdaýlar şu. Teredin. Putin şu gün men istemäkin şu madem aşam düşdi. Putin'in Trump'ı gutlandy. Belki aşam gutlajakdyr ýa öýlen gutlandyr, men ortadan telewizionyny dinläme, näçe ýyl bäri. Ýöne ilkinjilen hataryny ol gutlanan.
Viktor Orban var yankı. Vengriýanyň prezidenti. Ol yankı Türk döwletleriniň konferensiýasyna da gatnaşyp Putiniň ýanyna da dur, ol ýene bir ýere de bar. Gara bir ýerde toýba bolsa şo bar, ol şo ilkinjilen hataryny Trumpy gutlapdyr. Täp ol Trumpyň tarapdary. Enne ol arzu edýär, enne aýdyşlaryna görä bilermellen, enne şol Ýewropa birleşigine Trumpyň wekili bolmaly adam şol. Ya boljak Mısın ya da arzu edýär şonu. Trump şonu Ewropadaky wekilim diýip belläri narasy boldy. Bolurmy, bolmazmy, ertekimbi, belli däl, ýöne şular ýaly görünýär. Hawa dil ujundan Ýewropa birleşiginiň beýleki döwletden ýol başlar. Şoňa Ukraina prezidenti Zelenski Trumpy gutladylar. Ýeňişi bilen ol hakykatdan demokratiýa näşeýle bolýar. Ýurtdaşlar sen hala, şol adamy halama, halk kime ses berse, ene şol meni prezident. Ýogsa merti şoňa suud edilmeli. Odanam suudun bir topar kararı var ya, alıp baran işi var, ene şu cenayetkar etdi, beyt oynatdy diýip. Ýöne şonu halk saýlady. Ene halkyň berýän karary şol. Şoň garşysyna hiç bir konstitusiýa işläp bilmeýär. Eger dediýär, men şunu oturup pikirlenip otyn, eger de Türkmenistan şular ýaly Amerikadaky saýlaw geçirilen bolsa, meselem 90-njy ýylda ya soňky ýyllarda, ýa-ni Gurbanulyň häkimeti basyp alan döwri, ya ogluny getirip oturdan döwri, bizde türkmenlerde şular ýaly saýlaw bolanmarsa, ne Niýaz, ne Gurbanuly, ne mesi Alasamsyk ogly häkimet başyna gelme hiç kim mümkinçiligi ýok. Täp halk saýlap seçýärdi. Biziň halkymyzy saýlap seçme asla mümkinçilik bolmady. Bir adam kandidat görkezilse, olaýam saýlap seçmek däl, sen şol mezbur ya ses bermeli ya bermeliler. Ene bizde 90-njy ýylda Niýazow şol prezident wezipe saýlanmady. Hiç ýyl alternativ bolmady. Şoňa garşyda bir adam tapyp bilmedik. Elimiz peltel çıraly günni gözlemizdi. Hiç kim şoňa razylyk bermedi. Men özüm 3 tane adam bilen gürleşdim. Atlaryny tutup oturmaýyn. Biri belki badyr diýir ýa ýokdur. Şoň üçüne matkaz etdiler. Ay bize şu bolýar. Ay bolýar, men innikide innik saýlawda men prezident boljak. Ay yok, men mana baranyň bilen bolanat o kommunistler alıp çykýar. Öz kandidaty bolsun. O döwrüm kompartiýa men nip höküm sürup berýär. Ýöne halk seni gollasa kommunistler neýlesin? Hana şu halk gollap otur. Ýoksa Kamala Harris'i gollap, şol aýdaly 226 adam o samsyk däl, ol ýemesi, şol Amerikan halkynyň gaýmagy, iň akıllysy. İň bilermeni, iň iş eder, ola bilýär, döwleti ýurduny ýere alyp tyrlak gitmeli. Emma halk şolar gollap mansaň demokratlar kıra çekildi. Görün hana işläňin respublikalar bilen 4 ýyl nira barp ýetýär, bizim garadan seredip oturarlar. Enne demokratlar o taýda hiç bir kanuny ýa karary täsir edebilmeýär. Ol kongressde de, ol wekilçilik kemesinde de bular azlyk edýär. Hemme jügüne Trumpyň adamlary otyr. Ana şeýle, bizde şo bolanmalsa, biz bugun gör bak nerelere ýetirdik. Ýani şo bolmansaň, ay bizde şo bolýar. Ayne şu yetimçi. Öz yetimli gördü. Halk hor saklama. Oğlum yetişirliğinin yalan söyledi. Halkım şu yalana uydu. 30 yılda gelip düşen çukurumuz şu yurttaşlar kabul edin. Ben başka näme diyeyim? Näme bolup biler? Trump 20-nji ýanwarda eýem öz kursysyna geçmeli ýa wezipesine. Kapitolida barar antiçer kitabyň öňünde şo günden başlap ol prezident. Ýöne şoňa çeldi. Häkimet demokratlaryň elinde ýa prezident kursysy Bidenyň elinde. Joe Biden şu mahal iň soňky gezek näme kömek etjek bolsa Ukrainalara kömek edip biler.
yara gowra diýen, pulu gowra diýen. Näme edýän bolsa edip bilýär, onuň tek goly kanuny geçipdir. Möhlet ad ýöne öňmede noýabr tutuş, öňmede dekabr, ol ýanwaryň 20-sine çelli. 2 ay ýarym wagt bar. Oňa çelli gör bak nämeler bolup geçýär. Hiç kim müdimi däl bu dünýede Bidenem, Trump'a sanalgysy dolan güni gidibermeli. Onuň bilen näçe wagt prezident boljagy mellide. En şu taýda soraw ýüze çykýar, Ukraina näme bolar? Ukraina parçalanır. Eger Trump şu gün edilip oturulan harby kömekime uğradylmasa, Ukraina orsun Orsiýadan Ukrainanyň basyp aljagy görnüpdir. Yara kömek aýrylandan soňra bir aýda ýetmän Ukraina ýeňilişe sebäp bar. Sebäp orsun şu gün düňe öýde urşana Ukrainanyň garşysyna. Hany ýani Demirgazy Koreýadan eskerler getirip, hany 10 min adamy ýeňşe frontda. Bana ne koalisiýa bolup, Iran hana gece günü şahitlerini uğradyp otyr Orsiýada. Hytaý gece günü kömek edip otyr Orsiýada. Beçara Ukraina halky nädip bilen garşysyna ýeköde dursun. Ol şonsuzam gan berip gurban edip otyrlar halkyny. Ul ýaly ýigitlerini, ýa-gyýlaryny. Öz hak hukugyny goramak üçin, öz territorial bitegligini goramak üçin. Enne SSR dargandan soň kabul edilen şertnama gyzylçylyk çekdiler. Alynanlyňky, göňüýüşliňki, gowurga diýişliňki diýilen kanun ýüze çykdy şu gün. Egerde Orsiýa Ukrainanyň territoriýasyny basyp alyp bilýän bolsa, maňa da halkary guramalar ýa-da döwletler göz ýumýan bolsa, onu Birleşen Milletler guramasy ýa beýle guramara näme gerek bar? Diýmek dünýädäki bar bolan düzgün tertip bar. Şol ýa-ni ikinji jahan uruşy gutarlanyň soň ýa-ni ikrar edilen gymmatlyklar bar, ýa kanunlar bar. Hemmejigini dargak gidýär şu Trump'yň etjek hereketleri bilen. Biz ozalym men aýtdym bizeýem 3-nji jahan uruşyna girdik kiçirak görnüşinde. Ana Orsiýa Ukrainanyň üstüne 3 ýyl bolup barýan, fevral 3 ýyl bolýar çalyş edenler. Basyp alyp territoriýasyny 30 göterminally Petinden Ukraina. Geçen ýylyň 7-nji oktýabryndan bäri ine bir ýyl bir ay şu gün Israil bilen Arap döwletleriniň arasynda hakyna täzeden söwüşler tutaşyp gidip otýar. Bilen mene ulukan soragyň biri. Beýleki döwletlerde de ana öz içinde durly situasiýalar döräpdir. Öňe hiç bir gowulga däl. Şolsany Orsiýetde de indi kynçylyk diňe bir ykdysady kynçylygyň däl, dünýäniň gaty uly global uruşyň pozisiýasyndadyr. Bir yetmeýän zat şumal ýadro ýaragullanma. Şonu bir knopkan bassa onu şu biziň ýaşap oturan planetamyzdan pytrak gider. Beýleklerim basar şonu. Ýöne şoň öňüni almak üçin näme etmelilen? Sonra hemmäň öňünde keserip dur. Ýöne şonu çözmäge gaýrat tapanak döwletden ýol başçylary. Biri Putinin gorkya, beýlekisi Hytaýdan gorkya, üçüncüsi Amerikadan gorkya, dördüncüsi Iranyň gorkya. Bir gorkup nädip ýaşamar? Biziň halkymyz gorkmasa adamlar aýagyny pasmaň tozuça ýok adamlardan gorkup titreşip otyr. Bilerim şular ýaly. Bilen gorkýan zady ýa-ni ýadro uruşy başlanmasyn ýa-da atomly bomba ýarylmasyn. Ýalsa hem bütün planeta ýalyjak. Onun ýaşaýyş ýok ýer ýüzünde. Yer şarym ýok. Şoňa düşünýän adam ýa döwletler şoň üçin şu gün
Ukraina kömek edip atýlar. Sebäp şuňkun Putinin öňüne çykylmasa, şol saklanylmasa, o taýda durjak adam däl. Ine erti Pribaltika da menki, ozal menkidi. Hawu. Bir Finlandiýa da menkidi. Bir döwür Orsiýadan hataryna dowdy imperiýa döwri. Hawu. Şweýçarny aljak. Polşa da menki, Bulgariýa da menki. Ay gidip berjek şu aňyrlygyna. Hawu. Näme ol bular ýaly edenetdilik ýermeýän zatyrda kime ýol berilmeli? Şonsuzam yer şarynyň altıdan bir gowru yer bölegi Orsiýadyň elinde. Altıdan meri. 200'den gowrak döwlet bar yer şaryny. Ýöne şu ähli ýeriň altıdan merine Orsiýada degişdi şuňkun. Taňa yer gitmi. Halkyň ama ýok şu yerler doldurar ýa işler ýa. Şol yer asy yer üstü baýlyklar şol Mendeleýewiň tabliçasyny näme gorkadylar bolsa şo bara Orsiýetde. Onların öz baýlygyny, öz halkyny, ösdürüm öz halkyny ýok. Bulardyň biriniň oldan malyny ýa ösdüren önümini basyp almaly. Hiç bir halk şulardan gowy ýaşamaly. Özlerim ýaşatlar gelene, o ilşel iňlerini ýa döwletlerden ýa milletlerden. O bolýa eser zamanına diýeni men özüm pikir ýöredýän ýurtdaşy. Eser zamanına bizi daşary ýurtlara Ýewropa çykarmazdylar. Gadagançylyk bardy. Biziň enatalymyz Türkmenistanyň içinde oblast ýa welaýet çägini otak ýa toýa gitmedik gördi. Ola daşary ýurduny ýerde gördi. SSR-me görene gör. Näme hasabyna gitmeli? Ol ýerde 35 manat aýlyk bilen adam maşyny. Şeňmi? Ýöne eser ýykylandan soň ene bizden şu mahal Türkiýede halkymyzyň, eýlatymyzyň pesinden 60 göterimi ölüm edilmeýän döwründäki ýigitlerden Allah gyýlamyzyny işläp ber. Şolar görüp otyra ene daşary ýurduň ýagdaýyny, döwletleň, milletleň nähili ýaşaýan. Men pikir edýän şolaryň özüne şolar ýaly durmuşy isleýändir, ýa arzu edýändir. Ýöne men şol isleýän ýa arzu edýän o diwany gyşarp ýatan ýerinde o zatlar bolana. Yerinden turup gidip işlemeli, şu arzuny hasyl etmek üçin, göreşmeli. Öz hakkykym üçin. Türkmende bir söz var ya, işlemedik öküze, iyim yok deyip. Näme biz yatıbymeli. Ekenne yok, dikenne yok, harmanna häzir hozo. Adamlar halis şol öz emesini etmeli işini beýlekliň üstüne ýüklemeni enni edinipdirler. Men şundan görýän biziň halkymyzyň hak hukugyny gezek gelenni bir şeýle bir naýynjar ýagdaýda. Özümüz edesimiz gelene, öz durmuşumuz gowlatymyz gelene. Bir edip bermeli. Hökümet kim? Hökümetem sen şol wezipen ynanyň adamyň bolmaly. Eger şolum şu borjy ýerine ýetirmeýän bolsa, onu küçtün kakyp beýlekini goýun. Şonu medetimiz gelen akdy. Ondan biz nädip ýaşar? Gelejegimiz ýok şu meselelerde. Endi Trump geldi, näme bolar? Putin indi görýän şu otlamýanyň sebäbini aýdyp beri. Sebäp şol soňky halkara dowuşy geçirdiler Putin han ol Hatay bilen ýa Hindistan beýleki Braziliýa hemmesi üýçde BRICS şol. Şu taýda aýdan zady bar. Biz ine eden tekliği var. Putin biz ine bize dolar gerekler, euro gerekler, bizden öz valutamız bilen işlemeli, yuan olmalı, Xitayň puly olmaly, bu olmaly. Ýöne bize dolar gerekler diýip aýtdy. Trump saýlanma. Bilim dolaryň eýesi. Dünýäde en geçgilli pul ýa-da hasaplaşyk emesi kagyzy diýip aýdy, pulum diýme, dolar ikrar edilen. Bütün dünýä dolar bilen işler. Ýewropada ene euro bilen işler. Indi näme bolar? Trump'ın samsyklar bir tarapdan. Olam görüp oty eger häzir Putin ol Xitay, Hindistan, beýleki Braziliýa, şu BRICS-a girýän döwletler hemmesi bilen birleşip yuany
özlerinin manat birligi diýip çykarsalar ya hasaplaşyk birligi diýip. Onda dolar şulha boljak ya samana. Kime gerek bol? Trump'a maýdy boty halkymyz sizin balkölüne batyrar. Demek şu gün Putin Trump'ın düşmanı. Yani men pikir edýän näme Putin şu ýa son sammitde onu enter kızgınam sowuluna ol sammitin kepde ya bolunu. Onu töwregine adamlar ya ýöre togullukla ters informasiýa ötdirler. Men şeýdi pikir edýän. Sebäp şu Amerikada dünkü geçirilen saýlawy hökmen ýa-ni Kamala Harris ýeňer diýip aýdylan bolmaly. Ol şon üçin bize hiç şey pulum gerekka, Amerika'da gerekka, şolun dolarım gerekka diýip çykyş şol. Indi näme Putin ol bütün dünýäň öňüne aýdan sözüni eden dakaladyny ýa-da türkmençelap aýtsak tüýkülüni ýzyna ýalap almalymy. Şon üçin men pikir edýän häzir Putin saklanypdy. Trumpy gutlamaly, gutlamaly dälmi? Gutlasa onun necilediği öyle, gutlamasa da onun özüne düşman yasadığı öyle. Yani onu gutlasa da ana bir hatayı kalacak. Sebep şu gün Orstiye'nin mesela bir iktisadiyetin saklayıp oturan Hatay. Esasen Hatay. Aklı kömeği de oturuyor. Yani sen onun Hatay'ın kaharını yatırıp ya o bilen ağlını azardıp sen Trump'a mı akıyanın o çetinle sana gelir mi o kömeği? Onu sonra Trump'ın İranyan yağısı kalamayan devletin Hatay. İnsol geldi hakimiyet başına. Yoksa eğer Joe Biden benim eğer ya da Kamala Harris gelinim olsa Hatay bilen hiç olmayan karınca katnoğu vardı ya diplomatik katnoğu diye baydın. Şoşolar hiç olmayan birek bilen bir adam şekilli gürleşmeyen başarıyadılar da stolun başına ya daşına. Abi geldi böyle ana söyledin ha bu diyen sözlerini çıkışını. Benim İngilizcem bilemez onu Orsa tercüme ediyorlar öyle ya Şveççe televizyonda ya da şunu dinlep netice çıkarıp atayım. Yok. Yurttaşlar. Her dağda karasmalı öyle dünya yütkacak, yani kovuluğa değil. Eğer Trump şu diyen zatlarını amal edecek bolsa, berca edecek bolsa, hem devletlerin önüne şular yani şert koyacak bolsa, tamojnalarını yapacak bolsa, daşarı yurdun haritler için, onu olan manatbarlığı kime gerek? Bir zadın näme biz olan näme üçin biz olan dolarlaryny ullanmalydan sonra ýa-da çykyp duran şular ýaly mesele şu Ýewropada Ýewropa Birleşiginiň NATO ýaralyň ýolbaşçylary hemme şu altysyna 7-sine 2 gün şu tema başlanyp duş geçirýärler. Şu naşan başlandylar. Ertirem uzaklygy. Näme üçin? Şu Trump'ın prezident saylanırlığı için. Şolan hiçbirini kesti çekene Trump'ın hakimiyet başına gelen. O görünüp duran da. Yöne diplomatiya, bir iş olmanıdı, halaşmasakam sevuşmayliğin yal ortalık burada siyaset saylap alacak böyle alır. Yöne Trump olungu diyen adam bize onu da düşünüyor. Şun, yani şuna 2 saattan uğrak vakit böyle, Şveçyan Premier Minister Peterson çıkış etti. Şu mesele bağışlap. Ol şonuna aitti. Men dünge şu Trump'a derişli yerine aydın. Ol aitti şular ýaly ýagdaýyň boljağını, bolup biljeğini. Ondan biz ona näme garşylyk görkezmeli? Ya biz nähil terzde şu ýagdaý dören ýagdaýyny biz nähil terzde hereket etmeli? Şu zatlar biz öňünden şu senariýalary dürlü senarýany işläp goýduk diýip aýtdy. Demek bular şu Trump'ın geljegine de öňünden öz programmalaryny işläp ýazypdyrlar. Diňe şewetlerde bütün Ýewropaýy pikir edýänler. Ene şonu şu programmany häzir şuň şola gysgaly ýagdaýda ene çözmäge ýygnaşdylar. Çözerlerim. Ýöne elbetde şu taýda ýurtdaşlar Amerikan oýnamaly roly uly. Ol häzir şuň kun urada oturda ýara barny Ukraina. Eger şon Trump gelip besetse demek ol
Ukrayna halky dol yararsız galmaz. Oň ornuny şumaha soň öwedini Ýewrosaýy dolmaly bolupdy. Dolurum bular bilýär inni Putinin orduny Ukrayna bilen şäklenmejegini erti Pribaltikan üstüne çözür. Litwa, Latwia, Estonia, soň bir Polşa bar, men ganym düşman Putin özüne hasap edýär. Soň Bolgaria bar, bir bärdini Finlandiýa bar, Şwetsiýa bar, gidiberýär aňyrlygyny. Germaniýa bar, nemisleri de aýdyp otyra, olar çykyşlaryny sallaw ýok diýen bir ýemesi. Propagandony. Haydi ya nemisler de hayt vayt dip görülüyor. Täzeden size 45-nji ýyl gaýtalar dip o haýbat atdy. Samsyk adam. Sen 45-nji ýyl gaýtalar ýaly sen gol astynda 14 san Sowet Respublikasy barmy öňkü? Ha? Şu ataka uğrap ete süren ýaly dip süren milletler mami? Şol sany türkmenler. Bizim tarihimiz öwrenemde, öwrenemde şeýler aýylgan saatlar çykar, ýurtdaşlaryny görürsün. Ol nädip bol Semyon Budon diýilen samsyk o türkmeniň diwiziýasyny 25.000 atlyny nemisiň ol tankynyň puskasynyň pulymyodynyň öňüne sürýär avtomady bilen. Hey at bilen şeýdip düşmany ýeňip bormy? Mehanizeruny brigadalar ýapar armiýany. Hemmezin paýhyrlat şo taýdy. Gülýäli gitlemiz gitdi, gülýäli bedewlemiz bilen bilelikdi. Mesarupka şol. Bilen tak o zatlara dolanyp gelir, ýöne men şuň kun aýtjak bolýan zadym. Şol bolup duran zat bizini görüp dursa, kim begenýär? Trump'ın gelenini. Men pikir edýän hiç kimin begenini. Şeňmi? Şoltan ortadan begenene Xitayym ykdysat taýdan bogulýar. Iranam odulum sansiýasy ýeterlik. Trump gözüni okup bolsa atjak. Inni Iran bilen gapma garşy bolup Israilim ýa-ni Amerikan ýemesi partneri hemme taraplarynda da şertnamasy bar. Men şoň üçin aýdýan dünýä şolary ýa çatak boldy. İteyetin pişik beýkesin tananak şu ýagdaýda. Bir ýerde şolary spektakl bardy, aşgabatda goýurdylar. Dünýä döňdörildi dip. Şu dünýä döňdörildi zamanasy bize şu gün ýene-de bizim döwrümizde bolup duran zatlar ýurtdaşlar. Türkmene näme bolar? Gelin şunu da seredeli. Biz Ukrayna halkynyň ýeňişini gelecekte Türkmen halkynyň ýeňişi bilen baglaşdyrýar. Onu men giýip oturamam. Ukrayna halky öz territoriýasyny, öz milliliğini, öz döwletini gorap bilse, diýmek azat Orsdan, Russiýadan azat bolsa, diýmek bizim azat boljak günimiz şondan soň bir 2 adym aňyrda. Çeýlen bolar. Ýöne şol möhlet biraz gara aňryşy şurly. Näçe wagt men onu çatan aýdyp biljekkä 1 ýylmy, 2 ýylmy, ýarym ýylmy, ýa 3 aýmy bir ýaly ýa-ni dünýäde alınıp barlayan siyasete hem de uruş meydanına bağlı bolupdyr Ukrainada. Onun için bu zatları wagt görkezler ýöne biz ýerde geçdi, biz diýip aýdýanym şol ýa-ni 20-nji asyrda diktatura bilen radylaşmajak, diktatura bilen salamlaşmajak ýa el tutuşmajak ýa işleşmejek döwletleriň sany gat artykmaz. Şolar özüni aýyrdylar bir gara. Özlerine şu näçe diýen gelýän bolsa, şolar ýok Putiniň bize hiç zat gerek gelýär. O şoňa meňdeşlerden, Iranyň şol sany, Demirgazyk Koreýadan, Xitaýyň beýip ırgylapdy, oňam haritlaryny kän gelýän däl. Galanyny kesseler, ondan kime satsyn olar öz harytyn. Häzir Trump boýar, bulara embargo borlugy tordy. Ortaň şu önün ya ödýmeli bor, ya deňde gark etmeli bor. Ya da milleti muhut paýlamaly bor. Muhut paýlasa da diýmek onuň ykdysady bir günne çökýär. Şular ýaly bolupdy, onuň türkmenler hem pikir edýändir ol hakimeti basyp alan
Cenayet toplar. Ay gogollu Trump geldi. Putin'in bar arkamızda bizden tak dövran sürersin. Pikirem etme. Sormarsınız siz hiç zaten. Sizin ya mögüritiniz öttü. Ben ayda oturmayın namçın ötenine o sonra özünüzü kaçıp atalı gözlemedi yani. Bir günün içinde gelir size karşılıklayın. Hem de arası var. Ne? Sonra Trump'ın gelme iktisadi kıyınçılık görecekti dünyada. İş yerleri azalacak ya yapılacak. Mesela may değil, Germanya'nı alayın. Şu German maşinleri, şu fabrikleri otaydı. 100 binlerce adam. Belki milyonlarca adamdır. Şu zapçaz, ol maşin bir yerde üst çıkana yüzlerce tane o pastav şeyi var. Getirilen yerleri var. Otaydı da her edarada da, her kuduramada da, her zavod fabrikte de binlerce adam işli. Inni şulon harıydı Amerika salınmasa, beter gımmat nırk kesilse, onun demek bu zavod fabriklerim yapılmalı. Onun son ilat nemeden imitlenmeli, yani gününü güderanı dolandırmalı. Bilen bu lokan sonra var. Son çıktı ya iktisat sonra. Bizim premier ministerimize maitti, o bizim diyanlar şu Şveçyan, o Petersen'e maitti. Bizim hem sol yankı dünya adı böyle yankı Volvo yemeğimiz vardı. Zavodumuz var. Volvo maşin çıkarıyor. Ondan sonra Scania'da zavod var, yine de fabrika. Gidip yatan bir yüzlerce min teknika çıkarıyor. Yer gadiyan, yerin aslını işleyen şahtalarda onunla bununla da şunu üstünü ullanan yerken avtobuslar mı, neyme mi? Eni bilirim, böktancaktı. Amerika yemesini yapsa, serhetlerini yapsa, demek Sovyetlarda da iş kalacaklar. Sonsuzum ozun şular yali kan kömek ediyor. Biz diyen şu Sovyet hükümeti devleti Ukrayna tarafını giyecek onu. Hem humanitar kömek, hem harbi kömek, hem el kömek, hem dil kömek deyilen yali, hem yara kömek uğradılıp dur. Hem de çıktı pula. Sonra kömek deyip uğradılıyor. Enne öz yağdayımız pese düştü. Bundan edil alayık ne çabun odalıyın. Bir hepte odal. Sonun anırgaylar. Şüvetsizde ıglan edilli. Şu adamı banktan kredi alıyor, cay almak için. Sen hükümet pulun yığın yapsan barıp cay almalı. Hükümet sana, devlet sana, banklar sana kredi veriyor. Bar al son yavaştan 50 yılın devamını özmeye mümkünçülüğün var. Sen 10 yılla öz, 5 yılla öz, pul tapsan 15 yılla öz, yani sana 50 yıl möhlet bilen cay almaya sana bank ruhsat veriyor. İşin olsa, işler oturan işin olsa. Son orientasi yankı parasayanda banka tölemelisi, o da şu uruş başlamaka Ukrayna'da 2,5% bilen ötörüm bilen 3% aralığı. Üstüne min yani şapkası. Her yılda akısı şol. Ay bay alıp durlar da şol. 3% ya 2,5. Enni şonu şu uruş başlar vereyim 6 götürmeye prosente yetti. Ya 7 baran yerlerim var. O merkez şehirlerde. Belki uluraktırım men Qıraqçetde yaşamsam men öz regionumaydı. Enni şu beter çöktür böyle halkımızı şunu yarısına ayırmalı karar kabul ettiler. Ondan bir hepte o da halkımızda soğuk bolsun. Şu önkü durmuşa geçirelim nahilen olsa. Enni Trump sayılarını bölüyor. Bağışlan bizden kaldırıp bilecekler, yatırıp bilecekler ya da aşağı. Şonsuzum, maşillamızam dursa öğrenir yani hiç kim almasa, öğrenimçiliğim yatsa nahil var. Bir adamın prezident saylanmağı bilen bütün dünyanın lerdana getiriyor. Bir adamın beyleki devletin üstüne çözmeği bilen, yani Putin'in, Ukrayna'nın üstüne çözmeği bilen, devletlerin arasında ine şolar yani karşılıklı yağdayı dörettirir. Eğer şu çözmedik bolsa, Ukrayna aslında gerek gel Amerikan ya Avrupa yarı. Olur öz günü bilen yaşap veren millet. Ne için bulan üstüne çözülüyor? Ne için bulan teritoriyası elinden alıyor toprağı? Kimin hakkı var? Eser darganı kabul edildi.
gülleşildi, şertleşildi, alalaşildi. Her bir respublika şuun kun eýelap oturan territoriýasyň çäginde galýar. Vesselam. Ason bu Ukraina barada yine de 94-nji ýyly Budapest memorandum kabul edildi. O näme diýmek? Ukrainada şol SSR'de Orsiýetden soň iň köp ýadro ýaragy, atomly bombalar ýa-ni bir strategik ýaraglar Ukrainada saklanýar. Şahtalaryna çeldi, maşylaryna çeldi, samolyotlaryna çeldi, ýa-ni şol ýadarny bomba daşıyan. Şulary sen Orsiýede tawşyr, bilen senin goragyň bolar, kim sen üstüňe çotsa, biz senini gorar, sen goragyny döwlet bütünlüğüň öpçün edersip, 3 döwlet gol çykdy. Ýurtdaşlar. Bir Amerika, ikincisi Angliýa, ýa-ni Welika Britaniýa, üçüncüsi Orsiýet. Şu üçün biri ähtini pozup, hana Orsiýedyň üstüne çoldy. Beýleki ikisem, yarım ýalta diýip aýtmaýyn, ýöne ýeterlik derejede däl edip oturan kömegi. Ukraina halkyň frontda gyrylyp berdi. Öte program gora. Ene gelin, ene pikir edelim. Teoriyada näme bolup biler gelecekde Ukraina halkynyň ykbalyny. Onu aýdyp bere, biraz bilgi bolýaly. Şuň kun Ukraina başlan uruş derarly Ukrainanyň territoriýasyny terk eden Ukraina watandaşlarynyň sany 11 milyon 12 milyon aralygynda. Ine şolar eýem Ýewropada. Inni eger Trump şolar ýaly şert goýsa, Putin'a da Zelenski'ye da Ukraina halky ýene de bosgun eder Ýewropa tarap. Inni şoň içinde şu 30 milyon mar bolsa, şoň 20 milyon hökmän bosgun eder. Diýmek, bular Ýewropa götürip biljekmi munça bosguny? Özüne mäni zawod fabrika durmaly, Trump'ın etjek bolýan işi boýunça. Ondan bu gelýän adamlar näme bilen nimetlendirmeli, näme edip ýaşamalyň sorag bar. Ene şu sorag şuň kun ana Ýewropa Birleşiginiň ýolbaşçylary duşup çödüp otylar. Ol boljak da. Men şuň 3-4 ýere zannetdim Ukrainada hiç bir adamın nastroýensy ýok, keypi ýok. Onlar da näme diýýärler, onam diýýärler. Näme bolsa da biz soňra çeli uruşar, görüşär, söwüşär, öz ýurdumyzdan, öz territoriýamyzdan bermer, ölsegem şutaýda öýldik. Ene umumlaşdyryp aýdymda, şu 3-4 ýerden jaňlaşan adamlaryň pikiri şol. Erkeginiň hem denanyň. Bu näme aňlady? Hatta şuň kun Putin şu bütün Ukraina territoriýasyny alsa da hiç açan Orsiýet halky döwleti abad durmaýar. Ukrainalar şu tapan ýa tutan ýerine orsun onuň damagyny tersine çalar. Isle Ýewropada bolsun, isle Orsiýedyň öz içinde bolsun. Sebäp Orsiýedyň öz içinde de Ukraina garajdalarynyň 8,5 milyony ýaşap otyr. Häzir kun olar näme bolaryna garaşyp otyr. Inni öz ýurtlaryň tozjon bilenden soň ýa tozondan soň olar herekete girmezmi? Ondan bir terrordan kim goranyp biler? Gatullykan soragdyr ýurtdaşlar. Hiç kim başlanjak däl. Ondan Ukraina halky gan öküp öz territoriýasyny ýa öz toprağyny gorap otyr. Ol ýylyň üstüne sürülen halk däl. Ýöne bular Ukrainalar gaty şeýle uruşan we söwüşan halk, men ony kitapdan okap bilmeli, men öz durmuşymda gördüm. Ondan eger biz şu taryha seretsek, ene şu ýanky ikinji jahan uruşunda uruş 45-nji ýylda tamam boldy. Emma şol Orsiýedyň asylyny ýaşamajak bolan Ukrainalar bar. Şolar 58-nji ýyla çeli garşylyk görkezip geldiler. Soňra şonu bir Khrushchev Zhukovy Ukraina uradan ene şo taýdan soň adamlar maşgallar bilen parçalap ýok edýärler. Ýogsa Ukraina Xronyan ýerde medýana kelerde ýaşaýan kel. Ýerin aşagyna, ýerde minne ýaşap, wagtlar şondan çykyp, ýa-ni orsun goýan adamlaryň hakimiýetden goýanlaryny
atıp tutup yok ediyen ekerler. Indi şo gaýtalanmaz mı? Elbette gaýtalanır. Olarda ýa tejribe bar. Olaň eli dolu ýara. Nem Orsiýet Ukraina gelenmen o taýda näme olar arkaýny ýaşar öýdýän ýok. Tutan ýerine ýok ederler. Şoň üçin mesela men görüşüme göre yurttaşlar mesela bir bahbitli çözgüdi. Orsiýet näçe şart basarsa öz goşuny Ukrainanyň territoriýasynyň dolu çykarmaly. 1991-nji ýylyň serhetine getirmeli. Krim armadasyny gaýtaryp bermeli Ukraina. Ol Orsun kim däl, ol Türkün kim däl, ol Greklen kim däl, ol Ukrainanyň. Ukrainanyň halkynyň bir bölegi şo taýda kowçumlygyna köpçülikligiň ýaşy. Olum tatar milleti. Toprak solonky. Şolar derdöküp şo topragy işler, otylar, asyrlar boýy. Ne? Mesele şu taýda. Bir adamyň saýlawy bütün dünýäni lerdana getirip otyr. Ne yurttaşlar bir oturup pikirlenip görün özüňiz. Belki size degişli däl ýalygy mol görnýändir. Näme saýlansa Amerikada saýlanıpdyr. Saýlanmasa da Amerikada bolupdyr. Bize türkmeni bildirýän ýeri näme diýip. Bildirýän ýer gatykän. Ene şu zatlar bize başymyza ene zulüm bolup gelir. Eger sesimiz çykarman otursak, öz ýurdumyzy, öz baýlygymyza eýelik etmesek. Hana türkmenin ähli baýlygyny çykaryp otyrar. Türkmeni soraýan adam ýok. Hani neftimiz, hani benzin, hani salyarka, hani abisonly kerosy nerede bular? Hani hemmejin muhtuny orsyp daşap otyr. Giýje gündi. Ýetişmeliligini. Hani muňa dur diýmeli halk. Böyle şu dur diýilmese ertesi gün halkara guramalar bu zatlaryna Türkmenistanyň boýnuny dakar. Jerime diýip. Onu ýene bir kinesil Ukrainlara hun tölemeli var. Ne şu ýerde oturan jenaýat üçin. Biz nähili onu şu jenaýatlardan soň garaşdy döwlet bolýar ýa bitarap. Bitarapmy şu? Orsiýet Ukrainanyň üstüne çözdü. Bularam Orsiýet ýalnys bilen pul bilen öpçüne de otylar. Türkmenistanyň dollaryň ýoklugyna gidip otylar Orsiýet. Haltalatda wagorlap ýa-da samolyotlar uçurup otyr. Putin'e gerek şu zatlar. Uruşmak üçin. Ana? Bolýan zatlar şu ýurtdaşlar. Ondan biz geleceğimizi alat etmejek bolsak, bizim uruşun ýalyny ýanyp giden millet bar. Hiç daha düşünmän ölüp giden millet bar. Onu düşünüp ölýän millet hany Ukrainler jany pida edýärler öz watany, öz ýurdu üçin. Biz näme hatyrasyny ölüp bitip gidip otyr, hany Türkiýedekiler. Aýt. Bu ýaly ýere sokuldylar. Watanym ýok şolar bir gysym toprak ýurduny. Şolar murawa görülmedi. Mundan aňyrda näme bar bizim? Bilim soragy. Ene şu pikirler şuun kulmen kellemde aýlanyp otyr. O bir ilkinji elbette şol gyzgynlygy bilen bolup duran zatlar size ýetireýän idim ýurtdaşlar. Elbette soň ýene dolanıp gelir bu zatlary, o bu temalary, bu saýlawlary kimiň näme okyp bulunýar, näme dep oturarlygy. Ýöne bir ulu katastrofan öňünde dur, ulu tragediýa. Türkmen halkyň gözü ozalama tragediýadan açylanak, bizim gözümüzi açyp görýänmiz görgi boldy. Çekenmeden jebir bu halkyň. Ýöne enne şuň kun hatçyl sırymlaşdy ýaldy. Bir illüzor şolar ýaly kartinka bardy. Biz bu ýaşaýan ay onymyz bar, manymyz bar. Erti şu zatlaryň hiç biri boljak geldi. Ene barda geldi Trump diýeli. Ýurtda şu bir zat pikirne. Şu Amerika şu raketasyny berýärdi. Yok, vermesin şol raketasyny. Ýöne şol real raketany ýa şonuň meňdesi ýa şonuň biraz eýlerek ýa beýlerek, güýçlürek ýa pesrek raketalar Ýewrosoýuzyň döwletleri ýasap otyr. Şol sanany Fransa, Angliýa. Ýöne şolum ýasaýan raketalaryň içinde Amerikada öňürilýän enjamlar bar. Hemmesi diýip aýdym, bir bölegi.
Hatta son 1% bolsa da bir raketan 100% dip alaly. Şoň üçin Amerikan elektronik enzamlarynyň 1% bolsa, şoňa Trump gadagançylyk girse, şu raketan men Orsiýanyň garşysyna ullanma Ukrainalary razylyk beremek diýse, bolly gutardy. Ýam sanksiýa. Ol raketa gidip girip bilmeýär Ukrainanyň territoriýasyna. Bu zatlaryň bolup biler. Siz bir pikir edin. Nirelerden ol adam gopjagyny özünden başga bilýän adam ýok. Şoň üçin onu hemme bilermeler aýdy otylar uzak gün. Menem diňläp otyr. Ihtibarly adam da. Türkmençäläp aýtsa üstüne oduny goýup bolanak dedi. Ol agyny olup aňyrdaýdy boty. Men Amerikan halkyny bagtly ýaşadan dünýäde iň beýik halk bolsun. Sen näet on beýik etjek? Erti bütün dünya Ýewropa bilelesik eger Amerika şolar bilen hyzmatdaşlyk etmejek bolsa Ýewropa bilelesik bilen ya da NATO ýaranlyk bilen. Onu bilerim Amerika arabany aňyrda sür. Bizim Ýewropa birligimiz var. Ýewropa pulumuz var. Ene euro biz özgünimizi özümüz görür. Kyn bolsun başga 4-5 ýyl. Ýöne biz özgünimiz görür. Ýöne olum namartlyk boljak da Amerika şu unkun Ýewrosoýuzy ýa Ýewropany taşlap gitse. Ozala bolan öňüne alan borçlanmasy var. Aýsy ýaşa berin men siň daşyňyzy goran ýöne men şu pulumy men siýasatym gorlasaňyz bolýar. Onur çyýlap edilip gelýän ine şolar ýaly siýasy söwda. Indi taram şu halkyny harlamak üçin maňa şu söwda gerek geldi. Yani beýlik tarapdan Putin ana oň ýanynaky şarikowlar gije güni ana Ýewropa haýwat adywatylar. Onuň bina hil bolýar. Sen söwüş meýdanyna ýollaşyň taşlanan adama näme diýilýär? Dezertir diýilýärmi ýa predator diýilýärmi? Näme diýilýär? Anlaşylan. Ýurtdaşlar. Ene mesele şular ýerde. Bir oturun seredin goşmaça alarsyňyz maglumaty. Ýurdun içinde näkelere kör o tarapdan hiç tatolary berilen agamaýdyna. Ýöne ýurtdaşyna ýylleşlemede diýen ýurtdaşlamada. Türkiýede de hemme zat aýdylanak. Oňa da ene hopa awanya Türkiýede Erdoğan'a da olan o tekstilin barmadyny Amerika ýaýanan bir zady. Ya başlaýdy oturup öňkü söwdalar. Hemmejigine ekonomik sanksiýa girecek. Şerhetde tamozlyny ýapýarlar. Ne? Edir çekçek döwletlerim onuň özleri görsün, deňeşdirsin bilsenler. Ýöne öňümizdäki 4 ýylda eger Trump prezident bolup otursa, şu aýdan zadyn berjä etse, etjek işler şol netijany biz çykyr bermeli. Bolýa ýurtdaşlar wagtyňyz kän alyn buňa 1 saat 13 minut bolupdyr çykyşym. Başlarsaňyz ýöne şu zatlar aýtmalym size gyzgynlygy bilen. Hemmäňiziň öýüňize saglyk, saglykda görüşelim. Sag olun.